Eý adamlar, iň çolakan günäni size aýdaýynmy? Bela ýa Resulallah, şehadeti zur diýipdir. Aýt ýa Resulallah diýenlerine ýalandan şaýat bolmak. Altylanjysy bir guruh turzuljak gabyrlaryndan maktugul halakym damaklary çalgyly. Kyýamatda bir guruh görersiňiz damaklary çalgyly çyrpynyşyp böküşip gelýändir. Adamlar heýran galarlar. Feýunadi munadin gygyrgujy gygyrar, Haulaillezine ýeşhedune-zur. Dünýäde dostunyň, doganynyň göwnüni görjek bolup, ýalandan gelip şaýat bolan adamlaň güni kyýamatda odur. Baryp soraýaň, Aý falany, sen bir imanly, dädeň şeýle, ejeň beýle. Sen näme beý diýýäň? Towjih etjek bolýar edýän işini. Bir wagt şol bilen bir gaharlanyşypdyr. Bir wagt şol aýdanyny etmändir. Öz edýän halafyny delil bilen sabyt etjek. Muňa kitapda towjih diýýär. Kitaplar towjih diýen zady hemagat diýýär. Ýagny hak bolmadyk zada delil okyp ony hak etjek bolmak akmakçylykdyr, hemagatdyr.